Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının Yıldız teleynamızı gepleşiginiň mehriban müştoklary. Hormatly tamaşaçylar, egerde size 12 mayda Yıldız teleynamasynda nämeleriň garaşýany gyzyklandyrýan bolsa, onu biziň Ata Vatan TV YouTube kanalyna ýöreýte siz üçin hödürlenýän Yıldız teleynamasy gepleşiginden daşlaşmaň. Teleynama bu ynanç däldir. Bu bir ýöne siziň wagtyňyzy gyzykly geçirmekdir. Hakyky ynanç siziň özüňizdedir. Hamal, qozular. Bugün yıldızlar size özüňizi köşeşdirmek üçin oýlanmagy maslahat berýär. Durla amallar siziň parahatçylykly ýagdaýda bolmaňyza we depressiýadan çykmaňyza kömek edip biler. Esasy zat meseleni çeşirmezlikdir. Sowur, öküsçeler. Sowurlar. Siz bugün käbir garaşylmadyk meseleler çözeňizde sabırly bolun. Meýilnamalaryňyz edil siziň isleýişiňiz ýaly bolman biler. Köp saatlardan özüňizi çäklendirin. We diňe maksadyňyzyň uğruna ýöreň. Jowza, ekibekler. Jowzalary bugün sowda bilen meşgul bolmaly. Dukana baryp, öýe gerekli bolan hojalyk harytlaryny alyň. Emma özüňizi aşa köp pul sowmakdan saklanyň. Ýagny sowda uğruna çynlaky çemeleşiň. Egerde aşa pul köp sowan ýagdaýyňyzda ol sizi maliýe kynçylyklaryna eltip biler. Seretan, leňeşler. Seretanlar bugün fizik we emosional taýdan peselýän bolsaňyz, işe gitmekden saklanyň. Günüň dowamynda hökman ýerine ýetirmeli meseleňiz ýok bolsa, onu özüňize ruhy lezzet berpiljek bir zat bilen güýmeniň. Öz nerwiňizi gorumaklygyň zerurdygyny bugün hasam göz ýetirersiňiz. Eset, ýolbarslar. Esetler bugün iş hepdesini şatlykly we önürjülükli başlamaklygyň günler. Ýerdenki ýeňil fizik işçilik size päsgel bermez. Daňdan turup ylgamaga çykmak maslahat berýär. Bu bolsa size belli bir derejede dynç almagy we işiňizi uly güýç bilen başlamagy mümkinçilik döredir. Sümmüle, gyýzlar. Bugün sümmüleler gyýwatdan we boş gurrunlardan daşda durmaly. Garyndaşlaryňyz, ýakyn adamlaryňyz bilen oturup maslahatlaşyp, söhbetdeşlik geçirip bilersiňiz. Emma gurrundaşlyk geçirýän wagtyňyz kemçilik gözlemekden saklanyň. Gurlemekden dinlemegi başarmaňyz gerek. Bu size gowy netije getirer. Mizan, terediler. Mizanlar bugün doly dynç almagy başyndan geçirerler. Ýagny negativ zatlar hakynda pikir etmeň. Özüňizi gereginden artyk agran salmaň. Hemişe özüňi dursamak, pikiriňi jemlemek aňsat däldir. Oňluk zatlary ýapyşyp, günüňizi lezzet bilen geçirmegi başaryň. Akrap, içýänler. Akraplar bugün yıldızlar size davalardan daşta durmak maslahat berýärler. Bugün oturup geljeňiz we etmeli işleňiz barada pikirleniň. Bu siziň özüňize we pikirleriňize köpden näri zerur zatdyr. Gowus, kemanlar. Gowuslar bugün hiç sada göz yummalylar. Ýagny öz sözleriňize dikkat ediň. Şeýle-de beren wagtlaryňyza ünsü bolun. Siz garyndaşlaryňyzyň ýa-da ýakynlaryňyzyň ynamdan gaçyp bilersiňiz. Şonuň üçin her işte jogapkärli çemeleşmäge synanşyň. Jedi, ogloklar. Bugün jediler akym bilen gidip, sizi özüne çekjek duýgulara baş goşup bilersiňiz. Bir zat ýatda saklaň. Hemme zat ortaça bolmalylar. Siz özüne çekýän adamlar bilen ýakyn bolmak isteseňiz, ilki bilen öz erkinligiňiz hakynda pikirleniň. Dalu, gowalar. Dalular bugün bir näçe wagtdan beri soňa goýulýan meseleni çözmek üçin amatly gün. Ýaýdan maňa gorkmaň. Işe ädimmi ädim ýerşiň. Hemme zat gowy bolar. Yıldızlar siziň tarapyňyzda. Hut, balyklar. Hutlar. Siz bugün ýakyn garyndaşlaryňyz bilen açyçan söhbetdeşik etmeliňiz. Olar size bildirmese-de, bir näçe wagtdan beri siziň jaňyza garaşýarlar. Öz prinsiplaryňyzy ýadyňyzdan çykaryň. Asuda we rahat bolmagy başaryň. Hormatly tamaşaçylar, Ata Vatan TV YouTube kanalyna ýylyk teleýnamasy gepleşigi siziň göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýäris. Eger şeýle bolsa, biziň indiki gepleşiklerimizi tomoşa etmek ýatdan çykarmaň. Şeýle-de Ata Vatan TV YouTube kanalyna agza bolun. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.